Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 10-njy ýuly hepdäniň tişenbe güni. Habarlar ündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkmenistanda tenagçylar we telekeçiler bileşigine degişli kärhanalar üçin Türkmen manadyny daşlar ýurt walutalaryny öwürmek boýunça ýeňilleşdirilen düzgün ýatyryldy. Banklar häzir biraz garaşyň, belki düzgün ýatyrylır, häzirden size konvertasiýa etmäge uruhsat beriler diýilip durun edýän. 10-njy ýylda Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwrüniň taryhynda geçirilen iň uly protest aksiýasynyň 21-nji ýyl dönemi dolýar. Olar hökümetiň işden çekilmegini talap etdiler. Täze saýlawlaryň geçirilmegini talap etdiler. Owganistanyň Türkmenistan bilen serkediniň golaýynda ýerleşýän Gunduz welaýatynda Talibanyň söwüşçileriniň aktivleşmegine uly aladalanmalar bildirilýär. Halkta inam ýok. Bir defa Gunduz sukut etdi, hemmen gözü korkdy. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeris. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikleri bilen tanyş boluň. Bagdadyň esasan şaýlaryň ýaşaýan böleginde bazarda bolan bomba partlamasynda adamdan 9 adam wepat boldy we onlarça adam yaralandy. 10-njy ýylda Ar-Raşidiýe etrawynyň gök bazarynda bolan bomba partlamasyny içi partlaýjy herişdeli ýük ulagynda janynyň geçen hüjümçi amal aşyrdy. Hüjümyň jogapkärçiligini dessine öz üstüne alan bolmady, emma şaýlary dinsiz diýip adlandyrýan Islam döwleti adly topar soňky aýlarda ýüzlerçe Iraklynyň ölümine sebäp bolan ençeme hüjümyň jogapkärçilikleri öz üstüne alypdy. Islam döwleti topary geçen hepde Bagdadyň Karada böleginde 292 adamyň ölümine sebäp bolan hüjümleriň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Ash Carter 11-nji ýylda Bagdaddan çykyşynda Washingtonyň indiki hepde Iraga 500-den gowrak adamy iýerjekdigini ma'lum etdi. Kırgızstanyň baş suwdy aktivist Azimjan Askarowyň ömürlük türme tutsaglygy hakyndaky kararyny ýatyrdy we onuň işini suwdyň gaýtadan garamagyna ýollady. Tanymal etnik özü aktivisti Askarow Kırgızstanda etnik kırgızlaryň we özbekleriň arasynda düşmançylygy tutaşdyrmakda we 6 ýyl mundan ozal bolan konfliktiň dowamında polisiýa ofitseriniň ölümine sebäpkär bolmakda günälenip 2011-nji ýylda ömürlük türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Bişkekde ýerleşen baş suwdyň 10-njy ýylda kararyna görä Askarowyň işi paýtagtyň golaýyndaky Çu welaýatynyň suwdynyň garamagyny tapşyrylýar. Özüne garşy gozgalan işiň syýasy matlaplydygyny aýdýan Askarow suwda gatnaşmady. Baş suwdyň Askarowyň işine gaýtadan seretmege aktivisti boşatmak barada halkara çağırışlaryň ýa-da gabat geldi. 11-nji ýyla berilenen diňlenşik bir gün ýa-da tesdirilipdi. Kırgızstanyň gün ortasynda 2010-njy ýylda bolan etnik ara zorluklar zerarly 450-den gowrak adam esasan etnik özbekler wepat bolupdy. Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Ash Carter owgan liderleri we Birleşen Ştatlaryň harby ýolbaşçylary bilen duruşmak üçin öňünden ýylan edilmedik sapary bilen Kabula bardy. Carteryň Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani we baş dolandyrjy resmi Abdullah şeýle Birleşen Ştatlaryň Owganistandaky harby wekili general John Nicholson bilen duruşmagy planlaşdyrylýar. Carteryň sapary Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň Birleşen Ştatlaryň 2017-nji ýylda Owganistandaky harbylarynyň sanyny 5500 adama çenli kemeltmeň ýerine 8700 harbysyny saklamak plany barada ýylan etmeginiň ýa-da gabat geldi. Birleşen Ştatlar NATO'nyň maslahat bermek we türgünleşdirmek missiýasyna gatnaşmak bilen bir wagtda terrorçylyga garşy çäreleri üçin ýörite güýçlerini hem Owganistanda saklaýar. Washington Owgan goşuny üçin ýylda $3,5 milliard maliýe kömegini wada berdi. Ortiyetlileriň arasynda meşhur din jalmak merkezi bolan Türkiýe charter uçarlary gyýtga wagtda dikildiler diýip Ortiýetiň transport ministri Maksim Sokolov 11-nji ýylda Sankt-Peterburgda jurnalistlere aýtdy. Premier ministr Dmitri Medvedew Ortiýetiň we Türkiýanyň arasynda ýolagçy howa gatnawyny bir hepdäniň dowamında dikiltmek barada transport ministrligine we beýleki
edaralara 8-nji ýylda görkezme berdi. Ortiýet geçen ýylda Türkiýanyň Siriýa bilen serhedinde ortiýet uçaryny urup ýere gaçyrmagynyň ýa-ni charter uçuşlaryny ýatyrypdy we Ankara garşy ykdysady sanksiýalary ýerilipdi. Iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar geçen aýda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan ortiýet pilotunyň ölümine gynanç bildirmeginden soň dikeldirip başlandy. Ýewropa Birleşiginiň 10 agda ýurdunda geçirilen barlyklaryň netijelerine görä Ýewropalylaryň ençemesi Ýewropada migrant krizisiniň we terrorçylyk howpunyň arasynda ara baglanşyk görýärler. Ýewropa 2015-nji ýylda 1 million çemesi migranty kabul etdi. Olaryň aglaby bölegi Siriýadan, Irakdan we Awganistandan. Bu migrantlaryň köpüsi Germaniýada we Şwetsiýada syýasy başpena soradylar. Washingtonda ýerleşýän Pew Research Center merkezi atly guramanyň maglumatynda barlyk geçirilen 10 ýurtdan 8 ýurtda öz pikirini ma'lum edenleriň ýarty bozgunlaryň terrorizm howpuny artdyrýar diýip pikir edenligini aýdypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagydyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistanda senagatçylar we telekeçiler bileşigine degişli kärhanalar üçin türkmen manadyny daşary ýurt walutalaryna öwürmek boýunça ýeňilleşdirilen düzgünüň ýatyrylanlygy habar berildi. Walutanyň nakt alyş çalyşygyny ýylyň başynda doly ýatyran Türkmenistan ýa-ni ýakynda hususy şirketleriň bank hasaplarynyň üstü bilen pul çalyşygyny amala aşyrmak mümkinçiligini hem ýatyrypdy. Soňky täzelikleri kärdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalar inni ýurdun banklarynyň türkmen manadyny daşary ýurt walutasyna çalyşyp bilmeýärler. Mundan ozal döwlet tarapyndan girdilen ýeňillikli düzgünlere laýyklykda bu birleşige agda firmalaryň 15 olaýy belli bir möçürdäki türkmen manadyny Amerikan dollaryna konvertasiýa edip, ýagny çalyşyp şol puluň hasabyna hem ýurdun daşyndan dürli haritleri getirýärdiler. Emma Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, inni 20 güne goly wagt bäri senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalaryň ençemesine türkmen manadyny dollara konvertasiýa etmäge ruhsat berilmeýär. Gürüň edilýän birleşige agda firmalaryň biriniň ýolbaşçysynyň aýtmagyna görä, agdalyan firmalar esasan ýurdun 4 bankyndan pulu konvertasiýa edip bilýärdiler. Emma häzirki wagtda şol 4 bankyň jogapkär resmileri konvertasiýa etmek ýeňilliginiň ýatyrylmagynyň sebäbi. Bu çäräniň wagtlaýyndygy ýa däli barada anyk maglumat bermekden saklanýarlar. Banklar häzir biraz garaşyň, belki düzgün ýatyrlar, täzeden size konvertasiýa etmäge ruhsat beriler diýilip gurrun edýänler. Olar aýdýarlar şu ýagdaýa ýyry gezjegimizi öňünden hem aňy gurrun edýän dollary manada satyn alma ruhsat berilen firma eýeleri ýa-da şoň golaylan käbirler gurrun berýärler. Oňa da sebäp ökmünde bir dünýä boýunça dowam edýän ykdysady çökürlüğüň Türkmenistana da gelip ýeterligini, Türkmenistana da oň täsiriniň juda güýlýärligini aýdýarlar. Dip Amanrat Bugayev gurrun berýär. Gepin gerdişine görä belläsek senatçylar we telekeçiler birleşigine agda firmalaryň mundan beýlek türkmen manadyny nädip daşary ýurt walutasyna çalyşjakdygy, öz biznesini nähil dowam etdirjekdigi barada maglumat almak başartmady. Emma daşary ýurtlardan uly gowrumdäki haritleri getirýän firmalara garşy girdilen bu çäklendirmeleriň ilk başda ownuq söwdegärlere, galy bersede haritleriň bahasyna we aljylara öz yaramaz täsirini ýetirjekdigini käbir hususy dukan eýeleri aýdýarlar. Sebäbi gurrun edilýän birleşige agda firmalar inni orta we ownuq hususy dukan eýelerinden öz satyn alan haritlarynyň tölegini Amerikan dollarynda tölemek soraýarlar. Ýa-da bir Amerikan dollarynyň deregine 6 manat bermegi talap edýärler. Bu ýagdaýyň netijesinde hususy dukan eýeleri öz biznesiniň düýbünden ýatyp galmagyndan howatyrlanýarlar. Ownuq biznesin wekilleri öz işlerinin yatıp kalacaklarını, dukanlarını istemese de yapmalı olacaklarını aýdýarlar. Sebäbi eýýämden soňky 20-25 günüň dowamyny daşary ýurt walutasyny konvertasiýa etmäge ruhsat edilen firmalar inni şol getirýän haritlaryny öň arzan satyn alan bolsa barbyr ýa dollar töle ýa-da 5 manat togun, kendi 6 manat tasawunda manada satyn alýarlar. Ondan olaryň şolar satyn alan oklar häzirden
aydiyalar biz kime satalım onu? Biz $1 6 manat töresek ol Türkmenistan'daki yurt rahatlarının girdecisi 10 ýar gymmat tarifleri satın alma güýji yetmeye, şol üçin satın almazdy alan oklar. Diýip berlesinçe Aşgabatly dukan eýesine salgylanyp görüň berýär. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşigine agza firmalar ozal Türkmenistanyň daşary ykdysady döwlet bankyndan, Türkmenistanyň Türkmenistan Döwlet Täjirçilik bankyndan, Garawum Halkara Paýdarlar bankyndan we Türkmen-Türk Paýdarlar Täjirçilik bankyndan türkmen manadyny Amerikan dollaryna konvertasiýa edip bilýärdiler. Azatlyk radiosu bu banklaryň şol sanda Türkmen-Türk Paýdarlar Täjirçilik bankynyň jogapkär resmiler bilen habarlaşyp, täze çäklendirmäniň sebäpleri barada maglumat almasy ýnaşdy. Emma türkmen resmilerinden bu barada maglumat alyp bolmady. Kärdeşim Sähranyň maglumatyny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň türme siýasaty inisiatiwasy topornyň ýaýradan maglumatynda Türkmenistanyň ilatyň jan başyna düşýän tutsaglarynyň sany boýunça 170 ýurdun arasynda 2-nji ýerde durýanlygy aýdylýar. Türkmenistan bu sanawda diňe Birleşen Ştatlardan ýyda galypdyr. Bu maglumatyň mazmunyny Kärdeşim Ýowşan Urwandan dinläli. Birleşen Ştatlaryň türme siýasaty inisiatiwasy topornyň soňky maglumatlaryna görä, Türkmenistan ilatynyň jan başyna düşýän tutsaglaryň sany boýunça Abbaşadan soň dünýäniň 170 ýurdunyň arasynda 2-nji ýerde durýar. Mundan öň Türkmenistanyň sebitde ilat sany boýunça iň tutsagly ýurtdy barada habarlar çykypdy. Şol wagtda Türkmenistan iň güne geçiş oglan edýän ýurtlaryň bir hökmünde tanalýar we türkmen türmelerine garaşsyz synçylaryň baryp görmegine ruhsat berilmeýär. Huffington Post.com neşri bu maglumatlar çap etmek bilen Abbaşanyň döwlet departamentiniň 2010-njy ýylda Türkmenistany adam hukuklaryny bolmakda, şol sany edenetlikli tutsag etmelerde, adam oynamakda we grajdan azatlyklaryny hormatlamalykda ýalgaranlygyny ýatladyp, Birleşen Ştatlaryň 32 ştatyna ilatyň jan başyna düşýän tutsaglaryň sanynyň Türkmenistanyň tutsag sanynyň ýokarda durýanlygyny aýdýar. Odalky türkmen tutsag gelli Kärif azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanyň tutsaglaryň sanyny el tepelerde, beceriş täkmet profilaktikasy edaralaryna saklanýan müňlerçe adam goşulmaýar we olaryň tutsag şertleri türmelerdäkinden agyr bolmasa ýeňillik bolmaz. Ol azatlyk radiosynyň öz bolan türmelerine tutsag sany barada beren soragyna şeýle jogap berdi. Sovet Soýuz döwründe men oturan türmem bar. Lewap welaýatynyň ýanky şol Şeýdi şäherine LBK 12 diýilýär. Şol Sovet Soýuz döwründe bütün Sovet Soýuzyň jemlenen adamyň sany 800-den artan ýer ýok. Men gelemde 2000, 3000, 3300, 3700 men gelmäkem 99-njy ýyllarda 4300'e yeten yeri var. Diňe LBK 12. Gelli Kärif tasdiklamagyna görä bu türmede odal tutsaglara hünäre uradilen okuw desgalary hem yatak jaýlaryna urulypdyr. Mundan başga ol türmäniň içindäki senagat zonasynda kerpiç çykarylýan ýerde hem yatak jaýlarynyň gurnulyp ol ýerde hem tutsaglaryň yatyp durýanyny görüň berdi. Birleşen Ştatlarda Xitay, Fransiýa we Germaniýa ýaly jem içer könüminiň ösüş derejesi deňeşdirerlik ýurtlara garanyna hem 6 säwolay kän tutsag bar. Abbaşanyň bilim departamentiniň maglumatyndan çen tutulsa, bu ýurtda bilme goýberleýän ferişteden adamlary gödenegiň arkasyna dykmak üçin goýberleýän feriştäniň has köp bolmagy bilen bagly. Türkmen Atlary Birleşiginiň odalky başlygy Kärif bolsa Türkmenistanyň tutsaglaryň sanynyň köpligini halky gorkuda saklamak siýasaty bilen baglanşdyrýar. Türkmenistan'ın türmeleri juda yoğuz. Amene bir ovadan nefes aldılar. Ovadan nefede otur kaço kameranın içinde çıkyan mı şunu da arasında siz entek 3 bolup oturdunuz kameranın içinde. Entek yek oturlayanlar var. Onun beteri var. Beterinin beteri var deyip korkuyorlar. Täze barlygyň netijelerine görä Birleşen Ştatlarynyň köpüsi tutsag edilýän adamlaryň sany boýunça dünýäniň esasy ýurtlaryndan ýokarda durýar. Abbaşanyň Kolumbiya okrugy tutsag etmek derejesi boýunça iň ýokarda bolup bir ýerde her 100 000 adamy 1196 tutsag düşýär. Abbaşanyň türme siýasaty inisiatiwasy topornyň geçiren barlygyny odal federal, ştat we ýerli tutsag derejeleri barada geçirilen barlyklaryň netijeleri şeýle de bütün dünýä türme guramasynyň jinayet haktar siýasaty barlyklary institutunyň maglumatlary ulanylypdyr. Kärdeşim Ýowşan Urwanyň maglumatyny dinlediňiz. Adatly isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi?
Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Azatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirme ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 10-njy ýylda Türkmenistanyň garaşsyzlyk döwrüniň taryhynda iň uly protest aksiýasynyň 21-nji ýyl dönümi dolýar. 1995-nji ýylyň 10-njy ýulynda Aşgabatda geçirilen bu protest çykyşy Türkmenistanda resmi taýdan we habar beriş serişdeleriniň üstü bilen agdalmaýar. Biz 21 ýyl mundan ozal bolan wakalar barada gurrun bermegi sorap türkmen ýazyjysy şol wakalar barada kitabyň awtory Hudaýberdi Haly we ýüzlendik. Üç gulakly adam adly eser Çeх dilinde Çehiýa Respublikasynda çapdan çykypdy. Hudaýberdägi 10-njy iýul protestleri nirede boldy we bu çykyşlara kimler gatnaşdy? Aşgabatyň häzirki Aşgabat şehriniň alnynda bir ol medeniýetli halkyň gelim gidimli ýeridi. Şonuň alnynda akademik drama teatrynyň öňünde bolup geçdi. Ol mitini we esasan ýaşlar gatnaşdy. Ýaşlar özüm Petrovka diýilen şäheriň gyra çetlerinde bolan ýaşaýan ýaşlar gatnaşdylar. Sebäbi Aşgabat iki bölege bölünýär, ömrüne şeýle bolup geldi. Demir ýoluň ileri ýüzi diýilen, Küpetdar tarapy diýilen bölegi medeniýetli, gaýra ýüzünde hiç zat ýokdy. Şol ýyllar boýy Sowetler ýyllarynda da o ýerde ne Alklinka urully, ne de bir dükkan, magazin açyldy. O yer bir senagat yerleri de bir şähere meňzemeýän bir oturumly yerlerdi. Ýaş ilaty şol demonstrasiýa gatnaşdy. Hudaýberdägi demonstrantlar, protestçiler nähili talaplary öňe sürdi. Umuman şol ýygnanşygyň geçirilmegine näme sebäp boldy? Ýygnanşygyň geçirilmegine şo durnuklygyň başlanmagy sebäp boldy. Ýadyň hökümeti hiç bir işe çäre görmedi, ol beren wagdalaryna durmady, halkyň durmuşy gün-günden kem-kemden agyrlaşyp başlady. Durmuşda hiç hili özgörçlük ilerleme bolmady. Olar hökümetiň işden çekilmegini talap etdiler. Täze saýlawlaryň geçirilmegini talap etdiler. Hudaýberdägi şol aksiýa näçe adam gatnaşdy? Olara näme boldy? Umuman şol aksiýa näçe wagtlap dowam etdi? Näme bilen gutardy? Ol aksiýa aýdylmagyna görä 100 şemese adam gatnaşan bolmaly, belki 100den köpräkdir. Olar bir sagat şemesi şol ýerde bolup durlar. Soň şol görenleriň aýtmagyna görä olaryň ruhy dünýäleri bolup dur, olar açyk bolup durlar. Şol demonstrasiýa çykanlygyna begenipdirler. Öz hak hukuklaryny öňe sürýänligine şatlanypdyrlar. Ýöne şoň öýlenden soň tutgatlyk başlandyr. Eýen telewizionyada ýurdun prezidentiniň medeniýet sekretary Kakımrat Balliyev çykyş etdi. Ondan İçeri İşler Ministri hem Milli Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy çykyş edip demonstrasiýa gatnaşanlar hamana ýol düzgünlerini bozdular. Jemgyýetçilik tertibine ziyan ýetirdiler. Olar içkilidiler diýip bir aýplama aglan edildi şoňuň öýünde. Şondan soň ençeme adam tutdular, bir näçesini soň goýberdiler. Ýöne köpsini sud boldy, olara dürli möhletliğin iş kesildi, serbest tarışdylar. Hökümet tarapy olaryň sözüni dinlemän, gaýta olara ağır almak, olardan bir öç almak niýeti bilen çemeleşdi. Hudaýberdägi şol waka 10-njy iýul protest aksiýasy Türkmen jemgyýeti, Türkmenistanyň taryhy üçin nämäni aňladýar siziň pikiriňizçe? Ol halkyň bir öz hak hukugyny talap etmeginiň ilkinji alamatlarynyň biri. Şonuň öňem käbir ýerde şeýle protest aksiýalar bolupdy, meselem Bayramalda boldy, Çerkide boldy. Onsoň Aşgabatda bir onun köp yerlerde bolanyny men bilemok. Her bir halkyň öz aktivligi bolmaly. Ol şonuň bir aýdyn misaly boldy. 1995-nji ýylyň 10-njy ýylynda Türkmenistanda geçirilen protest çykyşlary barada Türkmenistanly ýazyjy Hudaýberdi Halyýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şu günler Aşgabat Terhedawat ýolukçy otlusunda bilet ýetmezçiliginiň ýeti duýulýanlygy ýolukçylaryň otlygynyň geçergelerinde sapar edýänligi habar berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýagdaýyň sebäbini ýurtda otly gatnawlarynyň ýeterlik derejede ýola goýulmanlygy bilen düşündirýär. Kärdeşim Sehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläýälim.
Anhane bir küçülükde Aşgabat Ergedavat yol otsatında yol otsu oldum. Şonda şu yol otsuların koridorlarda, oturuşlarda oturup yağılmasa koridorlarda, yerlerde yatıp şu gitýändiginiň men şaýady boldum. Şäherki döwürde şu Tomas'ın ıssıgulları adamlaryň din zalsa deňde gitýän wagty bolýan abituriyentler eýem etraflardan, vilayetlerden Aşgabat'a ýokary okuw mekdeplerine ýa orta mekdeplere dokument taşyrmaga gatnaşyp uradylar. Ondan soň çağalaryň din zalşdyry adamlaryň otputka çykyp din zalýan döwri şu döwürde ýene-de ýa-ni kasam kabul edilse goşulýar. Şular gulluga alynan oglalaryň harby bölümlerinde kasam kabul edilsekler geçirilip şoňa enatlar çağırylýar. Şeýle ýagdaýda şular ýaly adamlaryň gatnaşygynyň köp döwründe Aşgabat Ergedavat ýol otsulysa afiliti duyular. Beýleki ýol otsularda da bilet yetmeslerinin ýeti duyulanda barada maglumatlar bar. Sultan aýdy şu käbir ýolçularyň otlynyň koridorlarynda ýagny geçelgelerine sapar edýändigini aýtdyňyz. Şu ýolçular nädip biledýärler, nideden biledýärler? Sehra, şu koridorun uğrunda oturup ýa-da giýjäni ýatyp geçiren ýolçularda hiç bilet yok. Olar hiç yerden bilet tapıp alıp bilmeýärler. Aşgabat bolsun ýa bolmasa Aşgabatdan beýleki vilayetlere daşyda marag ederlerinde şolar bilet alıp bilen oklar. Ýöne şol ýol weletlere, prowadniklere haýyş edip ýalwaryp, zat edip, şeýle bagolara minýärler. Demir ýol stansiýalarynda otlar wagtlyk durýar, 3 minut, 5 minut saklanýar. Ýol otlarynyň 2-3 minut saklanýan ýerinde ýol weletler bir bilet soramyndyran oklar, şolar bir wagonyň agdyny açyp adamlar mindirip ýetişýärler, soňra bilet barlanýar. Emma Aşgabatda ilki bilet barlanyp mindirilýär. Aşgabatda mindirilmedi halatynda da adamlar taksi bilen gidip ýa-ni stansiýasynda ýa bolmasa Göktepe stansiýasynda minýärler. Şeýde wagonlar bir girse razy bolýar adamlar. Şolarda bilet ýok. Ondan soň bular prowadnik ýa-ni ýol weletler barça kerine barýança nähilek nirh kesipdirler. Şonu bilediň bahasyndan artyk bolsa da berýärler, bilediň bahasy bolsa da berýärler. Şeher maşa kerine aşmak üçin diýilen puly berip ýol weletlere şeýdip bileti anha koridorlarda oturup gitmäne giýjäni ýerde ýatyp geçirmäne mejbur bolýarlar. Sultan aýdy, bilet ýetmezçiligi bilen baglanyşykly problemalar barada siz ýygy-ýygydan habar berýäňiz. Munyň asıl sebäbi näme? Ýagny ýeterlik derejede otly gatnaw ýoly goýulmadykmy? Ýagny sebäbi näme? Hawa sebäbi şeýle, tehraşul senin aýdyşyň şu ýeterlik derejede otly gatnawlar ýoly goýulmadyk. Indi näçe soňky ýyllarda Aşgabatda şowra aralygyna ondan soň Aşgabat Türkmen aralygyna ikinji sastavym ýola goýuldy bir küçüllikde. Ýöne şolan ýeterlik däl, şu etapy bilet ýetmezçiligi hemişe duýulýar. Tomus wagty hasam duýulýar. Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isletiňiz azathabar.com web saýtymyza şeýle Azatlyk radiosynyň Facebook, Kontakte, sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derwezin.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugot belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Metbugot belgisi gmail.com. Gepliýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Kyrgyzstanyň baş suwda aktivisti Azimjan Askarowyň ömürlük türme tutsaglygy hakyndaky kararyny ýatyrdy we Askarowyň işini gaýtadan suwdyň garamagyna ýollady. Tanymal etnik özü aktivisti Askarow Kyrgyzstanda etnik kyrgyzlaryň we özbekleriň arasynda düşmançylygy tutaşdyrmakda aýyplanypdy. Askarowyň işi barada kärdeşim Ýoşan Anurwanyň berjek maglumatyny dinleýäris.
Kırgızstanyň Ýokary sudy Jalalabad oblast sudynyň iş kesilen Adamjan Askarov barada hökmüni öz güýjünde galdyrmak barada çykaran kararyny ýatyrdy. Bu hökm esasynda Askarov emlägini konfiskasiýa etmek bilen ömürlük tutsaqlykda saklanmaly edilipdi. Häzirki wagtda bu hökm ýatyrylmadyk, onuň ýürüýdiki güýji bar. Netijede aklawçy Nurbek Toktakunowyň Adamjan Askarowyň ömürlük tutsaqlygyny ýatyryp, onu tutsaqlykdan boşatmak baradaky towakka böleklerin kanagatlandyryldy. Askarov işini Çuy oblast sudunda gaýtadan heredilýän mahalyny türmede oturar. Häzir ol Çuy oblastynyň döwlet koloniýalarynyň birine saklanýar. Askarowyň sosial jarşlygy 2 gün dowam etdi. Onuň işini BMG'nyň Adam Hukuklar Komitetinde Askarowyň garşysyna çykarylan hökümi ýatyrmaly we onu azat etmeli bilen karara gelinip, täze bir ýagdaý açylandan soň ýokary sud instansiýasy tarapyndan gaýtadan heredildi. Bu işi ýokary sudyň kollegiýasy gaýtadan heretdi. Olar birinji gün BMG'nyň komitetiniň talap etýäli Askarowyň aklawçysynyň delillerini dinlediler. Bu gün bolsa ejir çeken tarapyň wekilleriniň we döwlet garalawçysynyň pikirleri dinlenildi. Ejir çekenler hem prokurorlar da günahynyň sud edilendigine salgylanyp Askarowyň hökmüniň güýjünde galmagyny soradylar. Ýatladyar, Adamjan Askarov Jalalabad oblastynyň Bazar Korgan etrawyna ýaşap adam hukuklaryny goramak bilen meşgullanýardy. Ol 2010-njy ýylyň iýun wakalaryndan soň beýdüdügünçilige gatnaşmakda we milisiýanyň işgäriniň ölümine dahillykda guman edilip saklanyldy. Soň bilen ol sosial jarşlygynyň ähli instansiýalaryna ömürlük azatlykdan mahrum edilmekligi hökm edildi. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Owganistanyň Demirgazynda Gunduz welaýatynda Taliban topornyň söwüşçileriniň aktivleşmegine uly aladalanmalar bildirilýär. Resmiýlerin howatyrlanmalary bilen bir wagtda yerli iradyň arasynda gorkularyň hem güýçlenýänligi aýdylýar. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň maglumatyny dinläli. Gunduz vilayetinde howpsuzlyk şertleri dartgylanyna galýar. Vilayetin paýtagty Gunduz şäheri ýene sinir dip yerli ilat howatyrlanma bildirýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň Gunduz vilayetinden agzasy deputat Nazary Türkmeniň aýtmagyna görä, Gunduzda talep söwüşçileri has güýçli. Gunduzda jida güýçli talepler tabligaty uruş başlanaslan. Merdim beýtimat taleplary dubara Gunduzy basyp alypsa. Halkda inam ýok. Bir defa Gunduz sukut etdi. Hemen gözü korktu. Gunduz şäheriniň golunda jeňçiler ýerleşipdir. Gunduzda hüjum etmek boýunça jeňçiler teýýarlyk görýär dip yerli geňeşiň agzalary aýdýar. Deputat Nazary Türkmeniň aýdyşyça talep ýaraglarynyň komandirleri Gije tarapdan Gunduz şäherine gelýär. Gunduz vilayatynyň 4 etrapy jeňçileriň gödekçiliginde durýar. Vilayatyň oba ýerleriniň hemmesine denýaly jeňçiler ýeçilik edýär. Talibanyň ýeçiligine geçen ýerleri ýygyna gaýdyp almak üçin hökümetiň alada etmeýändigine deputat Nazary Türkmen nägelilik bildirdi. Türkmen obalarynyň hem köpregine jeňçileriň kontrollyk edýändigini deputat bildirdi. Kes aljak bolsa hukumatyň bir tesbimi ýok şu jaýlary. Eger hukumat halasa alaýyn diýse barsa basta alsa boljak, ama hukumatyň özünden bir irade-i siyasi ýok şeýertwatda. Hiç wagt bir hüjum edip birini baryp basyp alan ýok şu Gunduz skuddan baranda. Halkyň ýagdaýy am merdim bilen talyplar işi ýok. Jeňçiler halkdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. Beýle okuwçylar mektepde bilim almakdan mahrum galýar. Etraplarda halk sakal goýmaga mejbur edilýär. Halydalyň yarmyanyň talyplan geldi, yarmyanyň hukumatçylary bar, nebiyem baş ýerde. Çardyda bar, şäher tarapda Türkmen kışlalarında, Türkmen obalarında ýok. Badaxşan vilayetinde İslam Döwleti atly topar öz barlygyny eglan etdi. Emma deputat Nazary Türkmeniň aýdyşyna garanda Gunduz vilayetinde heniz daýyşçylar baýdak galdyrmandyr. Gunduzda Özbekistanly we Tajikistanly militanlar hereket edýär. Olar özleriniň Jündüllä atly topar bilen baglanşanyň bardygyny ma'lum edýär. Gunduzda tanuz bayrak galdyryp bilen ýoklar. Bolsa bayrak galdyryr güýçde däl Gunduzda. Tajikistanlar var, Özbekistanlar var. Ama ular Jündüllaylar hemmeti Özbekistana baglylar. Gunduz şäheriniň daşdywreginde jeňçileriň ýerleşendigini awgan güýçleriniň söwüş hereketleri boýunça komandiri polkovnik Ahmed Jawy Selim öňe sürdi. Bale, da atrof şar Gunduz düşman wujud dora, qarorgohy düşman ýok. Gunduz şäheriniň goýunda jeňçileriň harby merkezi bar. Olar şol merkezde bomba we mine ýasaýar. Janyny geçen hüjumçylar onda teýýarlanýar dip polkovnik nagtady. Şol bir wagtyň özünde awgan güýçleri Çardara atly etrafynda jeňçilere garşy dün akşam harby operasiýa geçirdi. Uruşda jeňçileriň daşary ýurtly komandiri öldürilipdir. 12 militan tutsak edilipdir. Jeňçileriň harby merkezi weýran bolypdyr.
Gunduz şäherini bir ýyl gurrak öň jeňçiler basyp alypdy. Awgan güýçleri halkara harbileriniň kömegi bilen jeňçileri Gunduz şäherinden gowy çykardy. Ýöne olary Gunduz şäherinden uzaklaşdyryp bilmedi. Şonuň üçin Gunduz şäherini jeňçiler ýene basyp alar diýip bu şäheriň ýaşaýjylary hawsala düşýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Şunun bilen habarlar gündeligimizde jemleýär saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.